Salam aleykum mehriban vatandaşlar. Tagamana turamysyňyz. Biz sizin her biriňiziň öýleňizde agdy berligiň, arskal döwletdiligiň ýar bolmagyny arzuw edýär. Biziň durmuşymyzda, dünýämizde bagtly günler düşeýän türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyzda hormatly prezidentimiz, arkadagly serdarymyzda sag bolsun aýdýar. Janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, tutumly işlerime dama ýol alsyn. Ine biz şeýle ýaş arzuwlarymyz bilen ýazgymyzyň bu sany Balkan welaýatynda. Balkan welaýatyna mahsus bolan toýlarynyň biri urba toýu bar. Urba toýuň çäginde bir näçe desturlar ýerine ýetirýär. Beşiýan tagamlarym üýtgeşip. Ene ilkinji tagamyň atalyşy da otuna gurrun berer bide Balkanabad şäheriniň ýaşaýjysy. Amangul Gennece. Amangul Gennece bire hoşurdyk. Ene tögeleme Balkan welaýatynyň tagamlarym üýtgeşip, tebigatam üýtgeşip dogry toýlarym täsirli. Ene bir näçe desturlara beslenýär. Ene şolary hazym bir giňişleýin şol toýlarda atarlaýan naharlar dogrusyna. Häzirki atarjak naharlar barada maglumaty ileslemde ýetirdi. Bilbeýdi. Bidemtede özüm toýmazda hoş gördük. Ana biriň şuňky urba toýmazda pişiriljek naharlaryň türkmen milli naharlarynyň biri bolan gatyklaş naharynyň pişirilişini men häzir size görkezdim. Gatyklaş nahary etap pişirilende kiçi malyň, ognuk malyň, goýunyň, geçiniň, döş, boyun etlerinden pişirilýär. Eti ilki bilen ognuk böreklere bölünip ýaşy duýlanylmaly. Gatyklaş naharyna gatyklaş bilmeginiň sebäbi muny iň soňra pişirilende düýe agyryny bilen garlyp pişirilen soň düýe çaly garlyp soň gelme gatyklaş diýip atlandyrýar. Bu duýlanandan soňra adanymyza malyň guruk ýagyny, goýunyň guruk ýagyny atýar. Bileşmemiz ana doğru. Toya beslenen soň toyda pişen naharlaryň göwrünem ulatarlyany şeýle görnüşinde lugadanlar naharyň eti, ogluk malyň eti ýöne hökman ak ýaga, sary ýaga pişirilýändigini aýtdy. Ýağmyr atandan soňra naharyň etini atýar gagany. Gatyklaş nahary ören syna da ýadyna da şuleňli pişirilýän naharlaryň biri. Laýtada gatyklaş nahary toýdan soňra adamlaryň näde tutulanyna ýagly ýüzli naharlar köp iýlenni. Gatyklaş nahary ýokmen toýdan soňra pişirilýär. Toý başlanada toýda da esahy milli naharlaryň biri hökmünde gatyklaş pişirilýär. Näme kılandynalar? Dinleýişiňiz ýaly dogry bir ýazgylarymyzdan geçen tanlaryna Balkan welaýatyna mahsus bolan gatyklaşy datna pursatymyz boldy, ýyp görüpdik. Dogry bişme öklete täsin, ýani diýen gaty goýulyp, diýen çaly goýup pişirilýär. Bir ýyl gözeňi deldirek tagam ýaly bolup görülýär ýöne unaş ýaly ýokumly, tagamly, berhirlik nahar hasaplanýar. Hem toýu nahary Näme kwan teleworjiler? Ne Balkanabad şäherinde biz şuwat urba toýuna gatnaşýar. Dogry urba toýunyň çägine bir näçe desturlar we bişýän tagamlar bar. Ine häzir gazallaryny dinlär, ýürüýte bularyň geçigolok tagamlaryň pişirilişi dogrusyna maglumatlar ýetirip, ýene kän hamyrly önümlerden tagamlar pişirýärler. Dogry bu ýazgymyzda pursatlarym häzir siz bilen paýlaşyp, inni aman bilence, inni şu urba toýunyň çägine näçe desturlary aýdyp bersene? Şunu oğlulacağının aktığı medetçanı öğrenýär. Medetçan bagtly bolsun. Şonuň urba toýuna bir ha öwreniň gatyklaş naharyny pişirmäge geldik. Mundan başga türkmen milli tagamlary pişirilýär. Toýçy netlenen peýnir, sargan edilýär, gatyklaş, ondan başga gatlama. Indi şol toýuň çägine haýsy hostarlar gatnaşýar, näçeli mehmanlar bolýar? Toýuň çäginde esaty onuň esas birinji ýakyn ýa-da dogan garyndaşy gelýär, goňşuk bolamy gelýär, daşdan ýakynan mehmanlar gelýär. Ondan başga diň duşlary gelýär, dost ýarlary esas gatnaşýan. Biz häzir ýazgymyz erki salkyn başladyk, toýa başlananda seher bilen başlanýar. Indi bu ýerde ýürüýte süýt önümlerdenim tagamlar taýarlanýar.
süýt önümlerden taýarlanýan tagamlar ýurdumyzyň dürli konjeklerini çäksiz görnüşinde. Ine Balkan vilayatynyň Balkanawat şäherindäki taýarlanýan süýt önümniň hem ady bilen hem taýarlanýyşy bilen tanış bolmakçy. Genjem hoş gördük. Hoş geldik. Indi siz ýakyndan tanysam? Men Hayli ve Aziza, Balkan vilayatynyň ýaşaýçysy. Biz Türkmen toýlamyzy taýarlanýan targan peýnir orta goýan milli tagamlamyzy size görkezmek isleýän. Men esasanam geçen süýdümden taýarlanýan. Targan leýlýän muňa. Men size şuň edilişini görkezýär. Targanyň. Bismillahirrahmanirrahim. Enelekeni süýdümiz goýamyzy, süýdümiz taganda ýyljak bolmaly. Tawuk bolmaly. Ýyljak bolmasa üýmeýär. Targanyň gaýnadyşı da ortadan görüpdim. Tagamyna kesberipdim, ýöne gaýnadyşı arada maglumat bilemokdym. Indi geneje Tagım derecede ýyljak bolýar, şonýalyk bolmaly. Gönelligini ýanky ýyljak edemizden soňra ýanky maýalyk diýäs biz. Şonu alyp goýýas. Oson şo bilen şuň içine ýyljak derecede bulaýar. Oson bulamyzdan soňra ýyljak derecede gafagyny ýapyp üstüne basyryp goýýar. Oson gafagyny ýapyp goýamyzdan soň 1 sagat durmaly. 1 sagat durýar, 4'e bölýär. Onam ýuwaşykdan, etegini ýuwaşykdan gaýnatyp goýýar. Bir günläp gaýnatyp goýmaly bolýar. Ertiden akşama çellim. Ine diňleşiňiz ýaly, maýata atandan soň, süýt ketilenden soň 4'e bölünýär. 1 sagat soňra 4'e bölünýär. 1 sagatdan soň. Bir gün. Bulama mümkinçiligi barmy? Şu bulanymyz bir gedek bulasak boldy, soňra bulanmaýar. Gelmeşişen o. Ýok, ýok. Gelmeşen o. Näkban telewizorda bu ýerde sarganyň atalyşyny görüňberdi. Häzir genjemiň ýürüýte maýatyny atar. Bu da orta tätiň tagam. Türkmen halkyna berek bir arzu aýdanna toýdan bolsun, toýdan ýetirsin diýilýär. Dörde toýa taýarlyk görmek, toýda bolmak, toýda ortunda söhbet etmek, toý naharyny iýme her bir türkmençinem ýakymly. Ine biziň ýazgymyzyň pursatyny Balkan vilayatynyň Balkanawat şäherinden taýarladyk. Elbetde her ilimiziň özüniň özü boluşly, toýa betlenýän desturlar we toý ýörelgeler we ýöne ählisiniň maksady bir toý toýlamak özü boluşly. Indi genjem etdiňiz gowurly, Madara gowurly, et gowurlanan soň içine taýarlanan soğan bakýar. Hayal yanyan otda qatıpbaşın eti pişiyor. Etini aktarıp pişirmeli. Ondan sonra eti akıp madara pişenden sonra içine tuğumuz bilen avnuk doğranan sarımsağını atıyor. Doğrulan etin soğanın üstüne tuğuya. Qatıpbaşın suyunu kötürek koymalı. Tebevi onun içine etler elliğen pişmeli, akmalı. Mehman telewizorlar dinlediňiz. Gatyklaşmadan çorwasyny atardyk. Indi häzir bu endigan bişme gerek etiniň doly. Indi soňky pursatlary ýazgymydyň ahyryna size ýetirer. Indi biziň dogry Balkan vilayatynyň çägine toýlanýan urba toýuna gatnaşýar. Indi häzir dinanlar taýarlyk görýär. Kendiri giňden ýazylar bilen öz boluşly hamýerden bişen süýji tagamlar we taýarlanyş barasyndaky maglumaty hem gepleşimiň dowamyna bişen tagamlaryň adynyň dinanlarymyzdan dinleýär. Indi häzir ýazgymydy öýte dowam edýär. Tuğeleme ay boydaşlarım, komşularım, doğullarım hemen silap geleni köp savun buğun bana öyle urbanlık başlaydın, ona başladın. Gelin canım, gel balam. Pısımırladıydı, katlanan uğunu elef başlı, onu olsun. Alın, alın onu, alın. Khuda
ay asahir Ha'ardi rahman Ha'ilin yaray Kahraman Malimay matahir Ala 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 Ay hoppa ha Ha'göbele gör Kigere Gay Mehman televizyonda dinleşiniz yani Urwa toyunun ilkinci pursatlar şular ýaly denanlar hökman birege toy gutluglaryny aýdýarlar. Hatam toy ýetine. Şular ýaly toy terpaýlary ýapylýar, denanlara hökman ýadyman toyda hyzmat etsinler. Ne şular ýaly hökman ýaýan, hamyry ýurýan denanlara toy ýalygy goluny daňylýar. Boyutun bayrap kolları anlatın. Garibanı avutup netip pişiriverin. Paramızda kutuları şart. Ne deyip hoş olsunlar. Ne dinleşiniz ýaly hökman gatlaman tagam bilen birlikde görünüşine de has uly ün berýär. Ene şu ýerden taýarlanan gatlakly hökman kudolara da äkidilýän ekeni. Toyun dowamyna da şo gatlakdan toýa gelen mehmanlara toýagdalar, toýardylar bilen çaý içilýär. Ene denanlar başlaýaryň. Oglulece toýuňyz gutly bolsun. Töweleme hawa toýuňda gatnaşýas bidem. Toyun tutmagy Allah jannet etsin hemme. Türkmeniň dünýäsi toýu betlenýär. Döwlet derejesinde toýlanýan toýlarymyz bar, öýlerde toýlanýan toýlarymyz bar. Ýöne esasy bu ýsanç bilen beýan edýäs toýlarymyzyň çägi giň bir näçe gün dowam edýär. Türkmen milli tagamlary bişýär. Hökman mehmana garaşlýar. Mehmanyň toýuň gödüňine getirmek atla mümkinler. Esas gezdetleriň birem Türkmen milli tagamlary. Inni toýlaryňyzdaky pursatlary sizden dinlemek isleýär. Toylarımızda bir neçe takypany toýlaryň gurby. Ýigitlerine men ruhsat berýän. Urbany ýaýr etýär. Odam ýigitlerine uňuny eleýär. Onun birlençe pistimillasyny gatlamadan başlaýar. Ene şu eltilemez, goňşulamyz, boýdaşlamyz, aýarly gollamyz hemmeti gelip toy gutlap urba gatnaşýarlar. Her bir toýda salamy gadalyň üstünden berýär. Aňyrdan gelemeden şu salam gadalyň üstünden başlap şu toy etýän gadalyň üstü bilen gutlaýar. Her bir zaty, her bir eter işimden bir gadalyň üstünden ýerine ýetirýär bolýar. Anhana gelimiz oğlumuz eledi iki eltimi katlamanı yoğurup yine kurban saltan eltimi mi katlaman etilsini size gurun etip verir. Toyumuzun her bir zatın ağ zattan başlayar. Ağ zat ağına yakşı deyip yine kaynelikle gelip ağ şeker teçiyerler. Kurbanı yayratamızda. Ondan sonra ruhsat berýän eltileme ruhsat berip katlaman duuduna atıp berýärin. Oğuna olsun. Inni kurban saltan. Katlaman başlar, koşmalı zatlarını koşun, gelin alacak gidemizdi. Tabi kitiyata kuta, katlama, epmek çörük,
döş, ak şeker, meyveler. İlha şu katlamalarımız biz eltilemde götürtüyer. Hükmen şolu eltilen ornu olmaz şolu. Eltilen fiile hormat şo. Yine 2 kap katlama olsun, 4 kap katlama bizim kutamızın ayçısına göre ihtiyatla katlamada. Kâkuda 2 kap diye, kâkuda 4 kap diye. Şonu neyse elti olsa her katlama kabı eltilemede götürtüyer. Ayağında olur, daydalarım, bunlar onu kömek ettiğine. Yönü daydalardan ömürtüğü, ecekelerini koyardı. İnem talçın, ak şeker. Ak şekeri hukman, ecekelerini götürmeli. Döşü, yigdin yengetine götürtüyer. Her kaytının öz götürmeli yeri var. Öz gevşigi yeri oluyor. Yani şuna göre, ola inni bizimkiler şuna uygunlaşan. Tertip boyunca her kim öz almalarını alıp, gelinançı gitmeke götürüp uğrayanlar. Mehman televizyonlar doğru toyda hukman eltiler şular yal görünüşünde hamirli önümlerin, toy naharların ilkinci bismillahını yerine getiriyorlar. Doğru toy atlaşan ağzalarını hiç de çekte durana bir mehman kabul ediyen olsa, bir çayın başında, bir düğünçeğin başında, bir sonun engeç saçağın başında umman, hiç bir adam çekte durman toy atlaşıyorlar. Inni kurban toytan gence. Inni katlaklı dedimden biletimi geliyor. Atan önümlerini dur, haydi istene. Ne katlaklığını yuvarmak için toy eti birinci düğün atıp beriye. Onun sonra bir deneleken eltiler olup 3 pembe yığınlaşıp katlamanın içine düğün atılanan sonra bir ağaç hamir maya satılıyor, bir ağaç ötümlük yağ koyuluyor, yumurta çakılıyor, su koyulup yine şunun burnunu koyup yuğuruyor. Qav yuğurum yetirenden sonra bir ağaç demini alar yali, hamiri hava demini koyuyor. Şeytipte onun qav demini alandan sonra bölüklere bölüyor. Bölüklere bölüp onu yuqa yağıyor. Yağıp bolamazdan sonra aralarını yağlıyor. Yağlap qalın şeylere qalınlıkta yağlıyor. İyidinden hamiri bölüklere bölüyor. Bölüklere bölüp her qaytını her bölüğünü bir medenine etip koyup qatlamalık etiyette. Son şul yankı böyle hamir qaytadan yayıp qatlaman avadallayat. Hamir maya atmağıdın maqsadı näme? Şol hamir maya atmağıdın maqsadı bizim qatlamamız qav çişip bir avadan bolor yalap içine hamir maya etiyat. Şu hamir mayal qatlama ha içi bir qavulç olup yumşaq olup qav olmak için Alğınlı çörön ki ala köp atmayan ekeni. yok adat atiyat. Oğlulaca inni qatlaqlayımda doğru yuruma başladı. Kendirin başına yeni näme tağın tayarlayan. Inni şu urvanı doğan kırıyor. Hava. Inni o eltilen hamir mayan yoğurup ondan sonra onu dincinaları yağlap bir kağıt dolap koyuyorlar. İn hamimiz çıkarınca men bunlara ruhsat veriyen. Hani gelin kıyırlar pişmeye de başlan diyelim. İnni hacı veltin. Sen hamiri üdüp ver gelinlere. Kökette tayarlap bir koy gelinlerinizi yayıp pişmeye yatak başlatırlar. Şununla. Eltim toy tutuyor bugün. Benim komşular ile eltiler olup hemmemiz toya katlaşıp urvasına şey deyip ediyoruz. Hacı bebe bugün dedim ne bilesimiz geliyor? Tüycü dokuşmalı oluyor. Hamirmada. Yağı moşyaf, üfümlük yağını. Sütü moşyaf. Pişmede bir toy tağamı hukman tayarı bilen. Toyumdan beri. Elmatam toylumda. Bevecik dünya iğnenle, aftolu edilmenle istenip bir toylarda Hemmem hukman toylarda. toy pişmeti pişirliyor. Pişme Şu paçağı da salınıyor. Hava, paçamının bir qavım şu pişme oluyor. Hava toy pişmeti ben. Toy pişmeti ertene bir qavım. Dağdılıyor. Bir de o dağ yetirsin toy olup dursun. Hemmetinin paçağına da falyat. Şonu dağıtırlar toyun pişmetini. Doğru toy pişmeti adet hamurlardan tafavutda biraz algınıraq oluyor. Algınlı bolmagan yağda öl başı o adam var pişmeyi için. Ene bir yargıymadan bu sani Mehriman Cenanlar yeni bir gelip yağıtladılar. Balkan vilayetinin Balkanabat şehirinde. Ene urba toyuna atnaşya. Doğru her ilimizin öl başı toy desturları var. Yine Balkan vilayetinde urba toyu, geniş toyu, toyunun neçe gün ömründen devam ediyor. Yani toy bozdarlarının eklisi katnaşya. Lütfen, gelen bir toy pişmeyenizden bir yağ kamerayı böyle.
Katlamanı ayarlayar, yerlerden pişmeyen ayarlayar. Her bir toyumuzun tatsanının bedeği olup Geç olup hamirli önüm bolan pişmeň ýugrumyny diňledik. Dogry algynrak ýurlaýan eken bir adat pişmelerden galyn görnüşinde pişme görnüşinde böleklenenden soň arasyndan hökman şular ýaly kesme bilen açylýan eken şu bir çünköni çöwürme esasynda Arasından geçirip çöwürýär. Hem yermeden yorum yetti. Arası bir demin yer yani. Hem yermeden şeyler batırıp koyuyor. Katlamadan pişmeden taşlarım yeni bir görünüşün var. Onu da etmek çörek diyor. Etmek çöreğin deyten oluyor, pay çöreğin deyten oluyor. Terevi bir kuta gideninde etmek çöreksiz kalk gitmeye. Rıkman bolaman. Cüde tutalır. Ya 40 ya 36 cüde tutalır. Rıkman cüde bulmalar. Kuta paranızı kuta taraf atsanlar. Şol yankı, tarafına, kıyıp tarafta karındaşlara, oğlan taraftan, kutu taraftan gelen karındaşlara paylayalar. Şon çiğdim şu ekmek çöreği, pay çöreğim deyip biliyor, şeyip artlandırmam oluyor. Bir ekmek çöreği bir yönü kıyıcı, duğdak yer, tuğunu kıyar kadın, hiç şeyli başka görünüşün atmanı, hamiri uğrar kadın, şu tadı yayıp başlar veriyor. Onu petir hamiri. Petir hamiri oluyor. Onun bunu yuh koçuk yayıp, kahvenin içine azıcık yağ sağa salıp, şu aşağı oğdu, yuşudum oğdu, var bismillah şu. Hava, şeyde oluyor. Dinleyici bilyali doğru Balkan vilayetinde etmek gibi adlandırılıyor. Yani ahaliyle çeşit gibi adlandırılıyor. Yine de şol yerine baranda hükman küncülü, toşaplı bir şey. Sizde düzümünü tecetmek için Yok, ekmek çöreği bir tüyücü koşuyor. Sağda, evet. Yüzünü küncü tefeleten oluyor. Orada üflen boyu çekiliyor. Yani şol yayım ıslak, dinanlara yayya, hem din olmalı hem yuka olmalı. Hava, şu erkeşleri hem de o ıslak. Hem de yayıp oluyor. Yönü şun biçimini ıslak denanmıştır beni. Onu da biçimi Antak'ta yönü koyacak kahvenin içine yayıp oturmalılar. Onun iğneyle var, bir sırası var. Hava, onu ıslak denanıklar. Yani şehirde yine bir daha belirlemeli, mehman denanır. Qadan tutmacılıkta qıyısık koyulmaya, yani şu ekmek, çelpek pişirilen qadana qıyısık koymadan mükemmel veriliyor. Telefen şu halanın ekmek çöreği hamirin almağına çelli olur yani. Sonun hükman elti yapıyor. Yaptığı oluyor ve tepki müteahhit gece yol veriliyor. Katlaman pişirecek olumda da müteahhit gece girdin, katlaman oranına başlasın ruhsat veriyor. Aynen. Men müteahhit gece deyip artlandırıyanın, öğlenyen yerdin canı can. Kırdaş doğdu ya da yine şonda ecedili bir müteahhit gece deyip artlandırıyor. Hamirini deyincat bolundur, hamirin içi kalandır, inni katlamanın hamirini kökölep başlan. Yine kavan dinalar, qatlaqlaymır eldemin alli, yani fırsatlar, zavala bölünyen fırsatlar. Inni dinalar, zavalası, olrak bolsa olmayı, niyakile. Zavalası kiçenreye çıkmadı. Hebebe katlama neçe yuqa yaysan şonça da qavuluyor. Ne şey kiçenreye alıp boyuyor. Onu ne doğrusu? Durlerlerde qatlaqlalarını bir şey, hava qatlaqlı esasen toy tağam hataplanyan. Eklerde de öz boşlu görünüşünde tayarlanyan. Yani bir yayımdan bir qatlaqlı, seyret yağdaydı da iki yayımdan tayarlanyan yönü. Balkan vilayetinin mahsus görünüşü, duyan örküt yağı belli bir miktarda özümlük yağı hoşyalar. Onun 40 yayımdan qatlanıp pişirilen qatlaqlı yönü, pişen qadanın qıvrımın oluyor. Yağın hükman bol miktarda koyuluyor. Inni hamirimi de yuqadan yayat şeyle. Neçe yuqadan vermen. Onun şeyle bir yayat salyan. Onun endişe yat salmada yerine yetirilen usul var mı?
En gani edip çalmalı. Bir yerine ağaç çalsan, bir yerine kent çalsan, katlaman yağ düşmet gere açılıp bilmeye. Yağın diziminne ötümlük yağı da var, mal yağı da var, esasen örküç yağı. Örküç yağı katlaman hat bir yumuşak, bir şeyle bir avudan çiğsirip, içinin bir kıvırdığı yeğinde bir hat bir tagamlı olmak için bir örküç yağını baştan hat qavuluyor katlamamız. Hak diledim Allah'tan hakkımı hakka yitirdi. Hak diledim Allah'tan hakkımı hakka yitirdi. Bu ne balam öyle yere bizi de Huday yitirdi. Bizi de Hudaya yitirdi. Ay Allah yalle hoppa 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 atakrayır tartınine gününe doyan vaktini atakrayır tartınine gününe doyan vaktini bu ne balam öyle mi yer Allah asdı batını Allah asdı batını hoppa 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 ay hoppa ha ale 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 hoppa ha Atlanangi atlasaga
katlamanı niçe odun ettik şu bizim avrayımız oluyor. Şu kuta paramızda katlamanın finet diyeler. Bunu bakı veriyeler. Vallahi tadı katlaman kırıf, avutolu kırıf bana bağlı. Geleceğim sözünü böldüm. Bunu esasen yorum alanlarını eldemine koyarlar, yağlandan sonra eldemine koyarlar. Lokman yağyıp olandan sonra şular yağlı dokma görünüşüne dürtlenlerden sonra şekil verenden sonra Lokman yine eldemine koyarlar. Katlar her bir katları iyinde açılıp duruyor yağlı yaşıyor. Anha alay tadı katlaman avutolunu kırıf veriyor. Onu bizim dinarlarımız parmaklarından vurup onu başarmak gerek. Onun böyle iyi çekiyorlar. Evet, uğurla vurup avutolamak gerek. Yine şunu bizim katlamamız şeyle bir gödür, şeyle bir avutolmak. Doğru helim, gördü yakımlı. Elbette imana hoğluk ya. Onun bir katlamanı pişirip taşta çıkarıldığında bir neme tavuk koyar. Tavağından sonra katlaman yüzüne bir füci ak şeker yer. Yine şunu maraqlı katlamanın bir tağımı oluyor. Ne dinleysine diyali? Nekvan iyileşler Balkan vilayetine toya verken yapman. El katlama iyi yani. Ne bileyim Balkan vilayetine toya atmışlar. Bir yan yadımın başına daşarda qatıqlasın, çorbasını atarıptık. Ene den anamız suat bir de haber veriyorlar. Doğrusu şoň etinin bir şeyini. Ene mehriban telegörjüler bu yerde uzak wagtlap gaýnap duran, özbaşy süýtli tagamyt. Sarganmydyň görnüşini ýakynyň keşfetdiňiz. Dogry uzak gün gaýnady. Şular ýaly görnüşinde genejem. Ýürite uýap ketilenden soň dörde bölüp goýan ekeni. Ine renki, goňur görnüşinde ýagy gyzaran ýaly şekli bar ekeni. Erteden aksama selim gaýnap, şu derejeye gelip gyzarmaly. Ödürlenýär çaýyň ýanyna. Ene diňleşiňiz ýaly? Ha. Dogry özbaşy ýakymlyjada iýisi bar. Häzir tagamdan dadyp görür, muň süýji bolýanlygyny aýtdylar. Indi şu ýagdaýa, şu görnüşe gelmek üçin bir ýadgyny gapda bolmak üçin neçe litr süýt ulanypdyk? 6 litr süýt. Käni seňe bir ýüregiňe degme mädäňe batma ýasyety barmy? Ýok. Hiçili, iyi vermeli. Çağalar üçin ýokymlydyr. Çynem, ulular çynem. Nime ýakryban telegörjüler Balkan vilayetinde şular ýaly görnüşinde hukman sargan gaýnadylýar. Indi bu mewsimleýin gaýnatylýan yer bolýarmy ýa-da damal gaýnatsak bolýar? Damal gaýnat vermeli. Sahanam ýaz aýlarynda oglak guzyň örýän mahaly bizde şunýaly zatla bol bolýar. Süý dönümler. Süý dönümler. Indi hawa dinanamda ýene bir gerek ýatlasak, indi ulumalym süýdünden gowmy kiçmalym. Kiçmalym süýdünden. Has gaýsy goýunyň kimi geçin. Goýunyňky geçin kawly. Geçin süýdüm derman hataplanýar. Ene Balkan vilayetiniň durly künjeklerine süýt önümleri has giň gerim berler. Süýtten durly önümler alňa şol wagtynda size ýygy içilýär süýtli çaý. Süýtli çaý bizde hawa mydama bar. Çet. Ne süýtli çaýyň ýanadan şolar ýaly görýär. Sargan sykman. Sargan sykman. Asykmanyň taýarlanyşy. Sykmanyň taýarlaşym edil şonýaly. Ha. Süýt gaýnamaýar ýöne. Gaýnamaýan derejede ýanqyaly uýdurýan. Hawa uýýar. Otam soňra uýandan soňra halta uýýan. Soň halta uýandan soňra bastyrýan. Edil şonýaly. O peýnirin görnüşi bolýar. Peýn sykman bolup gitýär o. Şonýaly. Dunyň gap göräň. Sasanam süýt dönümlemit hawa. Sargan, sykman, balgaýmak. Çaýyň ýanyny gurt. Ak gurt, gyzyl gurt. Goýlar toýmyzda, toý saçagymyzda bedel ýaşadatlar bilen. Mehman telegörjüler şeýle ýakymly, ýokymly iňe dowam edip gelýär. Dogry, odal bir iýip görüpdim. Ýene ýakynyň ýene keşfetmek, iýmek, bizim marada maglumatlar esmek, kalan usadymdan tätin gençe tawarsyn aýdýar. Hemişe sizin gadanynızda süýtli önümleri bişip dursan, toýdan bolsun, toýda bolşarym. Sag bolun. Indi mehriban telegörjüler gatyqlaşmadan ýanyna geldik. Uzak wagtlap çorbasy gaýnady. Dogry, etiniň akyp pişmegi gerek eken ýöne muňa soğan atýarlar. Gyzartmak maksadylan pomidor önüme atylmaýan eken. Naha gatyqlaşymyň eti pişdi. Eti pişenden soňra tuýmydy uýýar. Tuýmydy guýanmazdan soňra haýal ýanýan otdy tuýmydy gaýnatýar. Tuý bilen et soğuşýança
Bulamaly köprek bulasan o gatıklaşy. Täbi. Bismem yok götürme saat barmy? Yarım saatdan tayyar bolýar. Umum naharın bismem yok götür. 3 saatda yetişýär. Ha, 3 saatda yetişýär. Şu görünüşüne çorba ne çekili tutalyanı. Ne şu görünüşüne çorba men 3 kilo tuwattım. 3 kilo tuwy. Bir ulu gadana yeterli bolýar. Uluýynyň kiçiginiň çağanyňam, garrynyňam söýüp ýen gatylaşlahary tiňitli bolýar, adam beden üçin gören peýdaly bolýar. Bu boýlandan soňra elniňam gatyklaşy garýar. Tuwlen et bir-birine soğuşup öz bolşy bir tağam emele gelýär. Ne dokdy? Uluk wagt gaynaýana keli. Gatyklaş, esasan bismem ýokluky atarandan da bişýänçe 3 saatdan gerekdigini aýtdylar. Buňa taýýar bolandan soň diýo atany diýo çağırmagy ýalar. Ýöne şeýerde bol mukdarda kentin kepkirmedana sarımsak bar. Sarımsagam esasan unaşa hak gowerşä, gatyklaşa da edir şonuň ýaly. Bu da unaş nahar ýaly. Kim dermanly, kim berkerli, kim ýokumly nahar. Çağalar çynam gowy, garra adamlar çynam gowy, şu bölüňde iýleýänden aýdyp berdiler. Dogry täzir bizim şaportatlaryň şaýady bolar. O da ýazgymydyň geçenki tanlaryna Balkan welaýatyna mahsus bolan gatyklaşyň bişiriş togsuna maglumat ýetirdik, ýene haýyş etdik. Dogry, ýene bir mehman kabul etdiler. Mehman denany, ne bilen uzak wagt gaýnan gatyklaşymyň tuzy akkyny derejesinde düşdi. Eti dolu ograny. Indi şu täze göräýmän goýgorun. Şunda indi fırsatlarym aýdyp berseňiz. Bizim gatyklaşymyz taýýar boldy. Taýýar bolan gatyklaşymyzda diňe düýäniň agyryny aýlap goýýarsa, tuwlen garýar. Indi dogry. Bu da gatyk. Diýän gatygy dilimiň az mukdarda çalyba. Bu da şonuň ýaly. Diýmek? Bu mukdarda tanýanlar bar. Denanlar gatyklaşymyň agaranyny goýdular. Meşeler ýaly görünüşinde, eteden suwlan görünüşinde, ýa-da genece bilen taýýarlanan goýy görünüşinde. Ýa-da suwlan görünüşinde taýýarlamagam goýyny. Şeýle görünüşde ýokman. Bir agaranyny goýýar istinler. Dogry, tagamany ýatlamaly. Tagamlaryň biri bolupdyr, berekella genjem. Eliňde güller bitdim. Ha bolun, gelip durun. Başına gatlak diýmeniň bişiriş aýratyny o da ulugurumda gadan atar ýany kemen. Ha, bu gadan atyryp şoň ýagyny çeli ýag goýýar gülýär. Tebäbi ýagyny çyk köp bolsa atlamamyz awdan bişýär. Az bolsa onu atlamamyz awdan bişmeýär. Bir ýüzi ak, bir ýüzi çalarak bişýär. Hala
birlik yoldaş bolupna ilmidama toy boltne ilmidama toy bolupna haba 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 hey haba ha. Mehman televizyonlar taşarda bizim yerlerimiz gıdalan böyle devam ediyene doğru yerden başladık. Urwa toyuna dinanamız armatını yağda olur yetirmek için qatıqlaşımızdan istik. Indi yine gıdalanma devam ediyor. Qatlaqlayıp bişti. Ne şolar yağ görüşünü geçiğlomdan bişti. Indi genece ne fernovatı sidegesriyat indi qatlaqlayınız böylekler hemşir yani. Avu tevaplar taçaqta koyundu. Heme avudun görmeye, yemeğe çelli oluyor. Mesela yağ Şunun için ketip böylekler hemşir ya. Yine şu görünüşünün her bir doğru kardeşinin toyunu kutlayıp kahve edememek diye. Doğuşları yağlı galeyimi de tamamlanıp yüzünü gönül manşurlarında gelen toylarımızın bayramlarından gelen taçakları birer duruyor. Neden anlamı laf ile misriyalar toyda şular yağlı milli tamamlarları görülüyor. İyiler, bişirler, den anlamının eklığının aldı yerlikte katlaşmayı tutmanın maşalahını koruyan olmak değil. Anlıda neden yol yürürlüğümüzün gitmeyen devam ediyen değil. Ne şeydir? Balkan vilayetinin dinanlarım, kadın bilen halkam toylanıyor. Şahanamızda yerini ihtiyarlar. Ne adı? Cilemeden tavır tabutlayan garaşyalı adını aydık verin. Sen adı? Ben adı Toyri. Sen adı? Oğul gerek. Sen? Umida. Adın? Humaydi. Ay kâbe döneyim. Ne? Türkmen masalatında gızaları ayratın format koyuluyor. Oğul devletin başı gızdırının göğün başı değil ya. Yani gıyırlarımda demin göderliğinden ağırlaşıp atman göderliğini atlayan oğudan atlardan kılıyor. Ne ciglendir? Bizim pişmemizin soğumalı araşyalar. Katlamamız tavuştu. İnne onun üstüne bir şekerini tepyer. Bir şekerini hem çün tefiliyor. Bire katlamamda avutuluk veriyor. Hem füyücü tağımını veriyor. Şeker akdat ağırlığına yakşı. Bizim Türkmençiliğinde her bir dak akdattan başlanıyordu. Şunun için şekeri akdat, füyücü dat. Şu yaşlan ak baktı olsun, altın taktı olsun. Baktı durmuşta yaşlanmakla arzu edip elmeden hem de adımda akdatından yatkul verirse. Hani iltican tefelep başlarını şekerini. Katlamamız şeyle var, o vatonu görünsün. Katlamamda attakmatın kutulamız. Mehman denanlar, doğrusu biz yazgımızın ahırına gelen yal bolban görünüyor. Yani böyle değil, yine yazgımız devam ediyor. Hazır denanlar bize. Ekmek çörüğünün pişirişini var. Yani ekmek çörüğü halden size bir gedek yatlayacağız. Biz çelpek tip atlanırız. Balkan vilayetinde ekmek çörük tip atlanırız. Ona denanlar öyle geçiverelim mi? Yürü. Mehman televizyonlar, ine biz Balkan vilayetinin Balkanavat şehrinden ine
urba toyunun toylanışını görkezdik. Ina oğlu bil genejäň maşgalatynda ina bir näçe haberden bişýän tagamlary şol wagtyň önünde gataqlaşyň, bişirişine tomaşa etdik. Oğlulayda ýene bir gedek arzuwlarymyz aýtýar, toyuňyz gutly bolsun, toyuňyz toy olaşsyn, hemişe işiňizde toy bolup dursun, ýydaktyňyz bolsun, oglaktyňyz bolsun. Şular ýaly toylugyňyzda da gatnaşmak hemem demek gerekmi taýolan? Tağıl gülüycan. Anha qoşagana tolan qarşılıktan qalqanan, bir taraplıktan beýgelen bir karar döwletimizin bagtyar durmuşdyň bagtyar eneleri biz. Öz döwletler sol oçagymda el tilen bilen, baldylan bilen, goňşulan bilen, gellem bilen, uly kiçi dogan garyndaşlarym bilen ogul toyum toyladym. Anha gülüycan biz şun urba görnüşini yerine yetirdik. Onu biz milli tagamlaryna gatlamalamy, geçgüloklamy, ekmek çöreklemi pişirdik. Ha anha şonu biz barany şun awudollap taçyk edip gudolamyzy ekitmek üçin taýarladyk. Inni hemmämiz agda birop şat ýan bolup, buýsonç bilen gowunyp şu toýumyzy gowunyp hemmämiz bileje çaý su içip gudamyzy ýola düşýär. Bagtyar durmuşdy. Aras tasmanyň astyna, parahat zeminiň üstüne bizim mehriban arkadamyzyň saýatyna, hormatly prezidentimiz arkadaly serdarymyzyň saýatyna şeýle awudon toýumyzy şat ýalyk bilen, ine ýüreginiň buýsonçy bilen toýlamyzy biz ajaýyplyk arkaýlyk bilen tutýar Gülbibijan. Şu bizi şeýle iştiretde zamanda ýaşatýan, şu biziň bagtyar durmuşdanda toýumyz awudon toýlamyzy arkaýyn tawmagy hemme mümkinçilik döretip berýän mehriban arkadagly serdarymyz hormatly prezidentimizin janlary sag bolsun, beýik başlary aman bolsun, il ýurt behwetli, döwlet ähmiýetli alyp barýan beýik maksatly tutumly işleri ruwany ýollarda ruwaçlygy beslesin. Allah janyny olary öz penatyna aman saklasyn. Ini üçin iň uly bagyt çağılarının bagtyna gownmakdyr. Ýurt parahatçylygy, maşgaly abadançylygy, çağılaryň artyk çawruklarynyň bagtyna gownmak bir eni üçin şeýle uly bagt bolýar. Bir esretli bagta ýetirýän mehriban arkadan hormatly prezidentimiz biz eni ýüregimizden tükönüksiz alkışlarymyzy, egsilmez alkışlarymyzy aýtýar. Toylany toýulaşdyn, mydama ülkemizi, watanymyzy şeýle awudan toýlamyz bolup dursun. Sağ olun ene. Doğrusu bizim duygulanırdyňyz. Sebäbi enen kalbyndan tyzylyp çykan arzu ol üýt göşük bolýar. Şol arzuwlaryňyz hasyl bolsun, hemişe toy bolsun, toýa gatnaşmak meýeretsin. Ine kawan telewörjiler şolar ýaly arzuwlar ýurdumyzyň türlü künjeklerini her bir aýatyň kalbyna, diline ýanglanýar. Bu ýurdumyzyň asuwdalygy, rahatlygy, parahatlygy bolelin durmuşda ýaşaýanyňyz. Ine biz söz nowatyny Gülcemal'a geçirýär. Türkmen Döwlet Medeniyet Institutynyň talebi häzir bu wagtda okuwyny tamamlady. Zähmet ýoluny düşdi. Ine Gülcemal, biz sizi talip döwrüňizde Türkmen milli folklorlaryny ýerine ýetirmekde ustat hökümine tanaýarsa, tölemende häzir iş pursatyny Balkan vilayatyna dowam etdirýär. Sizler her bir ýaş öz ornuny tutan ýerli zähmet çekýär. Her bir insan öz münasip käriniň eýesi bolýar. Indi siziň hem arzuwlaryňyzy dinläli. Kemen Pawa dowam edýän işiňizden bilmekleýär. Balkan vilayatynyň Balkanaga şäheriniň medeniýet merkezinde folklor toparynyň öz tamamlan hünerim boýunça seper ýolbaşçy bolup öz zähmet ýolumy başladym. Dogry uluqçu joşgyn bilen başladyk. Öz işleýän hünerimizde ugrumyz boýunça zähmet çeker, işler, armar, ýadamar, bir ýaşlar galy berse-de geljekde türkmen milli folkloryň ösmegine uly goşant goşarys diýip anandyrýar. Ýerine ýetirdik biz toyun içinde toy gadallary, toy kuşdepdileri, türkmen toylarynyň üstü bilen ýüze çykan folklorlar, şolar türkmen folklory, ýaşlara uly gollaw berýän, uly giň mümkinçilikler döretip berýän gahrman arkadagymyz, arkadagly ferdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Olaryň janlary sag bolsun, alyp barýan işlerimiz dama rowaç bolsun. Sağ ol Gülcemal, arzuwlaryň hasyl bolsun. Dogry biz sizden ýene de täze hawa folklorlaryň çykyşlara garaşýar. Işiňizde de üstünlik arzu edýär. Sağ olun. Mehriban telewörjiler, ine biziň ýazgymyzyň bu sany Balkan vilayatynyň Balkanawat şäherinden taýýarladyk. Ine urwa toýunyň toýlanşy dogrusyna size tanış etdik. Dogrusu urwa toýunyň çäginde bir näçe sejji taganlar bişýän eken, şu ýerde geçolok tagamy, patlaklysi, epmesi, hemem süýtden taýýarlanýan sarganyň taýýarlanşy. Ine bu ýerde de öz boluşly balgaýmak diýip atlandyrýan ekenler. Beýsasan düýü süýdünden taýýarlanýan eken. Dogrusu ählisem
toy saçağına toy çayı bilen içilen füjürüklerin bir görünüşi. Ene häzir bundan ýürüte saçak taýýarladylar. Bu dolarna tarap ýol aldylar. Ene dogry tätin produktlaryň şaýady bolup, biz ýene Balkan vilayatyna syýahatymyza dowam edýär. Ene biziň ýadgymyza ýakyndan ýardam beren Balkan vilayatynyň baş bilim müdürlüğiniň mektebeçeni terbiýe bilim we mektepden daşary edaralar bölüminiň gurnamagyna taýýarlandy. Balkan vilayatynyň baş bilim müdürlüğiniň işgärlerine sağ bolsun diýýär, işlerine hemişe üstünlikler ýar bolsun. Mehriban teleworçular, ýadgymyzdaky fursatlar siziň göňüňizden turanlar diýip umyt edýär. Hemişe ýadgylarymyzyň dowamyna, ýurdumyzyň dörtlük kunjaklaryna bolar, şolar ýaly görnüşine milli döwrat naharlarynda dowrutnaky maglumatlarym size ýetirip durar.